Gowreldanan, käşriyen waty, düýünçekdäki bäwegin gülýänligi. Kelemiyen waty bolsa, ýüzüni turşatýany kesitlenildi. Ene garnyndaky bäweklerin amniotik suwuklugyny, dem alyş we iýmitleniş ýoly bilen alanynda is we tagam duýgularyny döredýänligi pikir edilýär. 18-40 ýaş arasyndaky 70 tany gowreldanan bilen geçirilen bu barlagda gowreldananlaryň 35-sine käşir, 35-sine bolsa kelemidirdiler we olaryň ultrases şekiller barlandy. Şekiller dolup barlananyndan soňra bäwekleriň gülmek we aglamaga meňzeýän ýüz hereketler derňe edildi. Bu barlagyň netijesinde ene garnyndaky bäwekleriň bu tagamlara duçar bolmagy, doğulanyndan soňra iýmit isleglerini kesitlemäge mümkinçilik berýär diýip pikir edilýär. Bu sebäpden gowreldananlar iýbiçkisine has köp üns bermeligini belläp geçeli. Pek yüreklensan. Bu görnüşdäki videolaryň dowamynyň gelmegini isteýän bolsaň, like koy. Dostlaryň bilen paýlaşmagy unutma. Indiki videolarda görüşýänçek, hoş, sag bolun.